Центре общественных организаций Туркменистана прошел финальный этап конкурса среди вышивальщиц, организованный Центральным советом Союза женщин Туркменистана, Национальным центром профсоюзов, Секретариатом Национальной группы Туркменистана по делам ЮНЕСКО и Госкомитетом Туркменистана по телевидению, радиовещанию и кинематографии. Конкурс, названный «Туркменская вышивка. Наше национальное достояние», привлек внимание к уникальному искусству, которое было включено в список нематериального наследия ЮНЕСКО. Победители конкурса определялись с помощью голосования по СМС, что позволило зрителям активно участвовать в процессе. Конкурс состоял из трех этапов. На первом этапе участники в течение пяти минут представили свой вклад в развитие искусства вышивки. Второй этап потребовал от них в течение 10 минут рассказать о выбранных вышивках, процессе их создания, а также о том, как они держат иглу и выбирают нити. На третьем этапе участники должны были представить свою работу и восхвалить ее стихами или легендами. Вышивка, являющаяся неотъемлемой частью туркменской культуры, включает в себя головные уборы, сумки и накидки. В конкурсе особенно выделились вышивальщицы из Марыйского вилаята, которые получили более 17 тысяч голосов СМС и стали победительницами. Победителям конкурса были вручены ценные подарки и грамоты. Одной из заметных участниц стала Ширин Джумаева, которая занимается рукоделием с детства. Научившись вышивке у своей матери в возрасте 11-12 лет, она создала свою работу для конкурса за 15-16 дней. Туркменское искусство вышивки, имеющее многовековую историю, продолжает привлекать внимание и восхищение, подтверждая свою важность и значимость для культурного наследия человечества. Gahryman Serdarymyz, paýhas danalygyňyz äleme dolsun! Alkyş aýdýan keşdeçileň adyndan Size şöhrat bolsun, size şan bolsun! Şu jemleýji tapgyrynda hem maňa baş baýraga mynasyp bolmak bagty miýesser etdi. Elbetde, meň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Türkmenlerde gyz maşgala eýýäm ýaşlykdan el işleri öwredilip ugraýar. Hatda sallançakda üwrelip otyrka hüwdülerde hem Elimiň gyzy işli bolsun diýilýän hüwdüler bilen hüwdülenýär. Türkmen maşgalasy eýýäm ýaşlykdan el işlerine başlanýar. Menem eýýäm 12 ýaşymdan şul keşdeleri etmek bilen meşgul bolup başladym. Maňa keşde etmegi öz käbäm ejem öwretdi. Gahryman Arkadagymyzyň mähriban käbesi Ogulabat käbämiziň öz eli bilen bejeren kürtesi biz zenanlara nusgalyk mekdebi bolup durýar. Eger-de şo kürtäni synlan wagtyňda bu sungatyň has-da gadymydygyna, şeýle-de bir jadylaýjy sungatdygyna, nepisdigine göz ýetirýärsiň. Menem şu bäsleşige şeýle kürte bilen geldim. Elbetde kürtämi şu bäsleşige gatnaşan günümden bejerip başladym. Şeýle kürtämi bejerip ýörenime eýýäm 25 gün boldy. Şu 25 günüň içinde kürtämi ýakasyny, eteklerini bejerip ugradym. Kürtämiň ýerligini gyzyl matadan saýladym. Mata saýlanyňa görä ýerligine nagyşlar üçin sapaklar saýlanýar. Gyzyl ýerlikli matamyza gara, sary, ak matalar saýlanýar. Kürtämizi nagyşlap ugranymyzda ilki bilen gara sapakdan nagyşlap başlaýarys. Soňra bolsa sarylaýarys, iň soňunda aklaýarys. Biz şeýle etmegimiz bilen keşdelerimiziň arassa hem owadan bolmaklygyny saklaýarys. Bize şu döwletde ýaşamaga, okamaga, döretmäne giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza türkmen zenanlarynyň adyndan çäksiz alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý, türkmeniň milli mirasy elmydama belentde ýaňlanyp, asyrlardan asyrlara geçip, nesillerimize nusgalyk bolup galsyn!